Mähriban adamlar, ine bu günki günde biz synlaýas birnäçe teklip edilýän kärhanalar bilen bilelikde SC Elite Group hem öz teklipleri we mümkinçilikleri bilen ähli sergä gatnaşyjylaryň öňünde çykyş edýär. Bu günki günde biz esaslandyryjylar bilen söhbetdeşligimizi dowam edýäs. Hoş gördük. Indi şu günki günde alyp barýan işleriňiz dogrusynda gysgaça SC Elite Group-yň özi hakynda aýdyp beräýiň. Ol näme bolup durýar? SC Elite Group kompaniýasynyň esaslandyryjylary hawa, partnýorym Esger we men. Biziň kompaniýamyz daşary ýurda bilim almak isleýän ýaş nesillerimizi, esasan Türkiýe döwletinde okamak isleýänleri, Türkiýe döwletinde bakalawr, magistratura, doktorantura we şuňa meňzeş ylym derejelerine ýerleşmesine kömek edýär. Hawa, belläp geçişi ýaly, Serdaryň, biziň kompaniýamyz Türkiýede häzirki wagtda iň abraýly firmalaryň biri we bu geçmişimiz on ýyldan bäri bu bilim hyzmatyny bermekde we on ýylyň dowamynda ýakynlaşyk bäş müňden gowrak talyplary ýokary okuw jaýlaryna ýerleşdirdik. Biziň ofisialnyý saýtymyz bar we Türkiýede agentstwamyz bar, ýörite ýokary okuw jaýlary bilen meşgullanýar. Biziň asyl maksadymyz studentleriň ähli işlerini ýeňilleşdirmek. Türkiýede we Türkmenistandaky işlerini ýeňilleşdirmek. Nähili ýeňilleşdirmek? Türkiýedäki uniwersitetleriň şertleri biraz tapawutly. Meselem, käbir uniwersitetler bar, SAT, ACT ýaly synag soraýar. Käbir uniwersitetler bar, bez ekzamen, attestat bilen kabul etýär. We biziň hyzmatymyz nähili, bu uniwersitetleriň haýsy ekzamen bilen kabul etýär, haýsy ekzamensiz kabul etýär, bulary aýtmak we dogry maslahatlary bermek. Çünki käbir uniwersitetler bar, meselem, depozit ýatyrýar, meselem, depozitli uniwersitetler bar. Depozit ýatyrýaň, ýatyranyňdan soňraky işlemlerinde depoziti yzyna berýän bar we bermeýän bar. Bu işlemleriň ählisini bilmek talyplar üçin hökman wajyp diýip bileris. Häzir görşüňiz ýaly, Aşgabatda, Türkmenistanda bilim sergimiz hem ýörite talyplary ýokary okuw jaýlaryna ýerleşdirme bilen bagly diýip bileris. Köp sag boluň. Belläp geçişiňiz ýaly, ine, esasan Türkiýe Respublikasynda ýerleşýän uniwersitetler, institutlar diýdiňiz. Indi o ýerde-de sizem aýtdyňyz, elbetde, bakalawr, magistratura we doktorantura ýaly hünärler boýunça saýlap bilýärler. Indi siz haçanda talyplar, ýagny talyp boljak ýaşlarymyz gelende, olara ýörite teklipler hem berip durýarlar, dogry dälmi? Indi şo dogrusynda, şol proses dogrusynda aýdyp beräýiň. Ýaňky belläp geçişimiz ýaly, işleri ýeňilleşdirmek diýdik-dä, talyplaryň işlerini ýeňilleşdirmek we talyplar Türkiýä gelenden soňraky işlerine hem hyzmat berýäris. Meselem, olaryň kimlik almasyna, ýa ýaşaýyş jaýy bilen üpjün edilmesine, garşy alynmasyna, ýa oňa meňzeş her haýsy bir meselesi ýüze çykdygynda biziň firmamyz tarapyndan we biziň ýörite gruppalarymyz bar, Türkmen talyplary atly we bu gruppadan bize habar berip bilýärler we biz olara mümkin boldugyndan ähli ýeňillikleri döredip berýäris. Köp sag boluň. Gaty dogry belläp geçýäňiz. Uly işleri durmuşa geçirýäňiz. Sag bolsun aýdýas. Indi jemleýji sowal hökmünde islendik okuwa gadam basmak isleýän talyp sizi nädip tapyp biler? Şu dogrusynda-da beýan etseňiz. Biziň Türkmenistanda häzirki wagtda Lebap welaýatynda bir agentstwamyz bar resmi. We onuň üsti bilen tapyp biler. Ýa bolmasa biziň sosial media hasaplarymyz bar, Instagram, TikTok, YouTube, ähli sosial media hasaplaryndan ulaşyp bilerler. Gmail adresimiz bar, WhatsApp bar, Imo bar. Ähli messenjerlerimizde ýörite operatorlar işleýär. Hatda 7/24 diýip bileris. We bularyň ähli soraglaryna jogaplap durýarys. Bu şekilde bizi tapyp bilerler. Dokument ugratma meselesinde-de biziň köp ýyllyk bir geçmişimiz boldugy üçin Türkmenistanda birnäçe terjime merkezleri, studiýalar bizi tanaýar diýip bileris we bularyň üstünden bize dokumentlerini gowşurýarlar we Türkiýedäki uniwersitetlere registrasiýa etme we soňraky işlemlerini alyp barýarys. Köp sag boluň, Serdar aga, Esger aga, mundan beýlägem işleriňizde üstünlik arzuw edýäs. Ýaňky belleýşiňiz ýaly, şol ähli salgyňyzy, e-mail adresleriňizi, resmi hasaplaryňyzy häzir ýörite ähli tomaşaçylarymyza elýeter görnüşde aşakda ýerleşdireris. Mundan beýlägem işleriňizde uly üstünlikler arzuw edýäs. Köp sag boluň.